Bismillahirrahmanirrahim. Başarsan näçe başarsan dehretilecek. Erti hamana şembe bazar şuluk ve her kim kesbi kari işine aşın gidecek da dehretilecek. Niyetin, pikrin, pälin, arasılığın bernaması çın musulmanna. Bilýän dem öňünden günah ýene çykjak. Emma niyetin, pikrin dehretilecek, zikrin etdi. Allah'ını zikretdi. Kur'an oky. 5 wagtyňa da makam ýaş. Janyň ma göwerme. Janyň ma göwerme. Cemaat namazyna gaýym ýaş. O ýeni biri şmahal näme aýdyp otyrs? Rasulullah'ın ýaşaýyşyny aýdyp tus. Hükmen dinle. Bunu onnagy dinle. 15 dagyga dinle. Mudam dinläp ben maşyna minsem eşitýän dinläbe. Näçe? Ol eşitýänler bilýändir, eşitmedikleri de imtihan etip görsün. Bir gün içerisi bilen Rasulullah'ın ýaşaýyşyny eşitse bir adam öýünde nur görer, rahmet görer, mehabbet görer, bereket görer, izzet görer. Şoň öýüň içinde lezzet görer. Rasulullah'ın bereketi öýüne şoň döküler. Hazreti Mevlana Hakimul Ümmet Tahanawi rahmetullahi aleyhi diye Hindistanlı bir alim. Ben Rasulullah'ın zindigi namasyny sire ýazardım diye. Sire-i Nebewi. Rasulullah'ın ýaşaýyşyny ýazyp bir kitabı bar. Şonu ýazyp ben zamanymda şu Hintde taun derdi geldi diye qırgın kesel. Ve bir güller bolardy ya başym şuluk bolardy ya işim düşerdi yazmardım diye. Yazmadyk günümde taun dert bilen qırılan köfelerdi. Yazmadyk günümde. Emma yazan günümde asıl maň kulağıma eşitilmerdi diye şu afet bar dip. Ha bu kök düşýä ittifaky bolýan bolmaly diýerdim diye. Omun erti yazmadım diye. Şu qırgın keseller köpelip adamly qırılıp barýar diye. Bir gün ýazýan ne? Aslyn maňa ölüm habary gelenakdy. Yeni şeyittim, görsem Resulullah aleyhisselam'ın siretinin bereketini şu mantığıdan afet ayırılyanmıştı. Şu mantığıdan ulu afet ayırılyanmış. Şu mantığıdan ulu afet ayırılyanmış. Şu mantığa nur, rahmat, bereket yağyanmış. Resulullah'ın nurundan Allah yağdıryanmıştı. Ve ulu afetler ki elbette insanın elinden hiç zat gelmeye bu dünyada ulukon profesör ve fizikçiler doňyp aňalyp galýa şu afetlerin öňüne geçýär. Ine elbette Rasulullah'ın ýaşaýyşy 4-5 ýyl berşiman Rasulullah'ın ýaşaýyşy aýdylýar. Güne onnagy eşit aýdýan oğlan şok bilen eşitse şoň öýde mana bardyr, lezzet bardyr. Ya ol eşitmedik adam owulin bar eşitse inni şuň dünýäge gelen ýaly bir lezzetler tapyp başlar. Rasulullah aleyhisselam'ın bereketidir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.